Bari üstüra. İşte. Maya el bilýärmi şonu? Owa. Aksini gane de bilen tarapa bu var ha. Owa. Aksini gane de. Owa TikToker. Aksini gane de bilen bak. Aksini mi? Yani öyle böyle. Aleykümselam. Hava mehriban adamlar. Aýdyşalyk dogry aksiýa bar. Ýani biziň taraba bu klowunlar toparmyzy, sünnet toýlarymyzy, doglan günlerinde ähli toýda baraňmyzy, biziň toparmyz, biziň toýumyzy şowgunly, şatlyk, soňya. Biziňne Batmanlar, klowunlar, depçiler, sadanlar, davulçylar toparmyz, maýmanjyklar, pabugaýlar, ähli hyzmatlar gerek bolsa bizde badyr mehribanlar. Ýagny maýa aýynda hem täzeligim aksiýalanajak. Maýa aýynyň birinden Maýa aýynyň 31-ne çelbilen toparmyzda ulu aksiýa bar. Ýagny 2 sana klowun toýunda sagatlaryň çağırdan gapdalyň bir Batman sagatna sowat mehriban adamlar. Başga da kän sowatlanman. Biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Men telefon belgim 56 53 56 56 mehribanlar. Anam miller maksat bilen toýumyzy şowkunly sowmagam bilen. Bu depçem sowat. O depçem sowat. Eger ähli toýda bar bäwek çykdyň şowkunly sagatlaryň 3 saat tutsaň, depçilerimiz klarnetçi sowkunly klowunlar sadany toparym sowat berýär mehribanlar. Biz bilen daşlaşma. Çay.